Hindistan'ın Aşgabatdaki elçixanası 2024-2025 okuw ýyly boýunça Türkmenistanyň raýatlary üçin Hindistan'ın medeni gatnaşyklary boýunça geňeşiniň talip hakyny almak babatynda ýüz tutmalaryň başlandygyny habar berýär. Hindistan'ın medeni gatnaşyklary boýunça geňeşiniň talip haky makbatnamasy türkmen ýaşlaryna Hindistan'ın ýokary okuw mekdeplerine bilim almagy mümkinçilik töredýär. Hindistan'ın elçixanasy Türkmenistan'dan gybyklanma bildirýän ýaşlary Hindistan'ın ýokary okuw mekdeplerine bilim alma mümkinçiliginden peýdalanmana çagyrýar. Şeýlekim kefitlenen döwürde ýüz tutmagy ýatladýar. Bu talip haky makbatnamasy boýunça ýüz tutmalar 2024-nji ýylyň 4-nji aprelinden 31-nji may aralygynda göz öňüne tutulýar. Mehribanlar, şu ýerde ýene bir bäde ýatlatmak isleýär. Eger-de siz dünýäniň üflenlik ýurdunda bilim almak isleýän bolsaňyz, resmi namalaryň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Munyň üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Eger-de siz has giňişleýän maglumat eýe bolmak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasyndan okap bilersiňiz.